Salam. Men ata. Bugün yine de täze gün. Yöne beýle kullardan has üýtgeş. Bugün aşyk maşukman gün 14 fevral. Siziň diliňizde bolsa, den Valentin bolýar. Menem öz söýgülime bir üýtgeşik sürpriz etjek. Äzir özüme timal bereýin. Aha. Maça bolunmy? Ha? Ýa-muny öýlenimde gitmem bolýarmy? Howala şeýdäne. Men başgara eşken ana. Tüýs şun halajak eşigde şulaşykda sürpriz etsem beňenjegini bilýän. Onu näme? Zakada deň. Häzir şeýdeň. Entek bilmeli ho. Sekret. Garaşyň. Şunu daýdym. Ana. Häzir eýam gapgakyly. Tuk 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 tuk. Häzir zakada eýam geldi. Gorkodaýmy? Entek sürpriz bilmeli. Aha. Fişen. Bir, iki. Binatım bir mut. Gördün mü? Sana sürpriz. Ne men sürprizim. Ferit şuna birden vur. Ana. Haladın mı? Men öz halayan, öz karnım olup çıktı näçe. Kovu. Ne? Men öz karnımı sudatlarına sürpriz edýän. Dur howlukma bar ya, uğradyan ne ettin ay? Vay ölüp bar ya ravi. Ädir, emmesini uğradyan. Owa çal-çaltdan ip başlayan ädir. Iň soň gyzafaly. Bolýamyna uğratjak ne ettin? Ağlym ýa-da gitdiler, sen wegenirjek bolup. Düşünen bolsam gerek. Men öz söýgülüm öz garnym boldy. Hemme kafelerde bilýärmi? Diňe aşyk maksatlar üçin akçe çylwatym. Näme? Sağlıklar için zat ýokmy? Näme? Könülümüz keypine aýdanýar. Garny doka bela ýok diýen. Şoň üçin ilki garnyňy söň ho. Hemme sağlıklara maslahat berýän. Sağlıklar üçin aýyň 10-çy, 14-nji, 15-nji bir delivery programmasyndan tagançy kafe sargy dediňizde ata promo koduny ulansaňyz 5% skidka beriler. Ananaýyn. Ýöne sağlık dälen bolsaňyz sağlık sokulýaňyz. Ýöne jüwi janwar para ömrüni şeýit geçirer öýtmem. Menem söýüşmäni gyý tapan. Ýöne 9-njy martda söz berýän.